Salam dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzun biz bu gedek sanında Türkmenistan'da VPN'siz programmadır oyunları skaçat edip bolyan 10 sananak top saytı sizlere tanıştıracak. Ondan hemen tayin olsanız videomuza başlayalım. Dostlar, Türkmenistan'da VPN'siz kompüter için ya da Android telefonlar için programmadır oyunları ya da antiviruslar skaçat edilen saytları men videonun aşağında linkini üstüne koydum. Siz şol yerden saytların için açıp bilersiniz. İlk bilen men görkezecek saytım All-Driver Pack Solution sayti. Siz bu saytın içinden özünüzün kompüterinize gerek olan driverları avtomat ya da internete biriktirip tapıp bilersiniz. Olmasa da özünüzün kompüterinize gerek olan driverlarınızı bilyen olsanız onun it abaro dibanyasını copyright edip alıp sonra poisk driver yerine barıp siz bu yere install edip özünüzün kompüterinize gerek olan driverları skaçat edip bilersiniz. Ve ol driverları özünüzün operasyon sisteminize göre hem skaçat edip bilersiniz. Mening size ikinci görkezecek saytım allfreesoft.ru sayti. Siz bu saytın içinden Windows operasyon sistemasını ya da Mac OS yani Mac kompüterlerine ya da Linux operasyon sistemasını ya da iPhone'lara ve Android telefonlarına programmadır oyunları skaçat edip bilersiniz. Başka da siz bu saytın içinden təzelikleri okuyup bilersiniz ve təze çıkan устройстволарын yani təze çıkan telefonların ya da maşinlerin ya da dünyada bolup geçen təzelikleri siz şu saytın içinden tanışıp alıp bilersiniz. Yani bu saytın içinde aşağına geçsen hem yazılgı popüler programma Windows yani Windows'un popüler skaçat edilen programmaları olanın birisi Java dili Windows tipi ve WinRAR yani arşiv failden çıkarmak için ve bir neçe başka programmalar Opera Browser, Yandex Browser, Adobe Photoshop ve belirtiler. Yani şimdi popüler programmalar Android için ve iOS için ve bu yerde siz eyyam görürsünüz Odnoklassniki, VKontakte, Instagram, WhatsApp, YouTube ve başka programmalar var. Ve doğru Android telefonlarının popüler oyunları hem şu saytın içinde görkezden ayrıtın kategori hakkında görkezden. Başka da siz bu saytın içinden özünüze gerek programmaları ya da belki gerek lüboy zadınızı poisk yerine yazıp gözetip tapıp bilersiniz. Benim üçüncü görkezecek saytım allsoftkatalog.info sayti. Siz Windows hem şu saytın içinden skaçat edip bilersiniz. Sendik Windows'ı. Yani Windows 7'den yukarıdaki Windows'ların akılsını siz şu saytın içinden skaçat edip bilersiniz. Bu saytın içi hem adeti saytların içi alık her iki programmalar içinde yerleştirilen PUBG Mobile oyunu hem şu saytın içinde var ve başka bir neçe popüler oyunlar şu saytta yerleştirilen. Benim sizin dördüncü görkezecek saytım 4.ru sayti. Bu saytın içi hem öğren uluyu govrumlu olup siz bu saytın içinden siz özünüze gerek istendiklerden bilersiniz. Yani berden teknika yerinden o telefonlar, smartfonları ve bileklikleri hem satın alıp bilersiniz. Başka da abzor yerinden Android telefonların proşevka faillerini hem şu yerden skaçat bilersiniz. Başka da bu saytta Android telefonlarına ya da iOS telefonlarına oyunlar hem şu yerde yerleştirilir. Başka da berde forum var. Forumun içinden siz özünüze gıdıklandıran soru bağ olsa şu yerden siz özünüzün sorunu değil başka kişilere hem verip bilersiniz. Ve men size 100% garanti veren şu sayttan soru yazsanız ağır ise bir saatin içinde sizin sorunuza cevap verirler. Ve başka da burada şu sayt var da başka burada açacak şu sayttan istendik programmadır oyunları ya da proşevka failleri skaçat edecek olsanız hükmani surette siz şu saytın içine registrasyon olmalı. Registrasyon etmekten kıyın değil, registrasyon edildikten soň ve e-mailinize size silki uğratlar yani link uğratlar siz şu linki açıp özünüzün
registrasiya edenligiňizi aktivasiya etmeli. Aktivasiya edilenden soň siz istendik zady şu saytyň içinden skaçat edip bilýärsiňiz. Meniň size 5-nji gorkaçak sayt. Ýagny trashbox.ru. Bu saytym meniň 4 gorkadan saytyma meňdeş. Bu ýerden siz istendik zadyňyzy tapyp bilýärsiňiz. Ýagny olaryň içinden täzelikleri, telefonlaryň abzorlary, ýani telefonlaryň täze çykjak telefonlaryň görnüş widleri, masalan programmalary, oýunlary, formlary we videolary hem tapyp bilýärsiňiz we başga da istendik zadyňyzy siz şu saytdan tapyp bilýärsiňiz. We bu sayta meniň bu gorkadan saytlamyň ählisine VPN-siz girip bolýar. Eger inanmaýan bolsaňyz meni şu soft Ethernet VPN ulanýan aslynda ýöne görýärsiňiz. Hiç soft Ethernet VPN ýok. Ve men bunu ýoň soft Ethernet VPN çatyp açyp goýansyňyz diýjek bolsaňyz men häzir şu Trashbox saytyny обновление edip görkezdim. Ine sayt обновление bolýar. Ve men bulan hemmesini обновить edip oturjakal. Onuň üçin hem EPS atmy bitirýär. Ýöne men sizi aldamak üçin dälde şu saytlaryň ählisine VPN-siz girilýänligini sizlere görkezmek istedim. Ve bizim 6-njy gorkaçak saytymyz ol softfile.ru. Bu sayt rasiski sayt bolup siz muňň içinden top 10 programmalary ýa-da beýleki Android programmalaryny, antiviruslary, multimedia programmalaryny, Office programmalaryny we başga da bir näçe programmalary ýa-da oýunlary siz şu saytdan tapyp bilýärsiňiz. Bu sayt meniň esasy antivirus skaçat etýän saytym bolup durýar. Meniň indi size gorkaçak 7-nji saytym bol loadsoft.com saýty. Ve siz bu saytyň içinden kompýutere we Android sistemleri, telefonlara, programmalary, browserleri we sosial media programmalaryny başga da bir näçe programmalar siz şu saytlaryň içinden tapyp bilýärsiňiz. Meniň size 8-nji gorkaçak saytym ol apponic.com saýty. Bu sayt ören dizayna baý bolan sayt. Onuň içindäki ýerleşdirilen programmalar hem ören populär programmalar. Bu saytyň içinden hem özüňize gerek bolan istendik programmalary tapyp bilýärsiňiz. Ol meniň size görkezjek 9-njy saytym. Bu sayt budalife.ru saýty. Bu saytyň içinde PlayStation'a, kompýutere, Android telefonlaryna, iOS telefonlaryna degisli oýunlaryň ählisi şu saytda bar diýsem boljak. Şu saytyň içinden siz özüňize gerek bolýan oýunlary skaçat edip bilýärsiňiz. Şu saytda Play Market'te ýok oýunlar, ýani Play Market'te ýok cashly oýunlary siz şu saytdan skaçat edip bilýärsiňiz. Ören peýdaly saytlaryň biri. Meniň size görkezjek soňky saytym ol fileplanet.com saýty. Bu saytyň içinden siz esasan da antiviruslary, beýleki audio programmalaryny we başga bir näçe internet programmalaryny şolar bilen bir hatarda kompýuter oýunlaryny we Android oýunlaryny siz tapyp bilýärsiňiz. Şu saytym ören peýdaly saytlaryň biri, ýani siz bularyň içinden VPN-siz oýunlary, programmalary skaçat edip bilýärsiňiz. Dostlar, men size şu gün 10 sanat VPN-siz programma skaçat edilýän saytlary görkezdim we bularyň ählisi şun küçük güneçeli VPN-siz işläp geldi we siz görenmizde hem VPN-siz işler diýip umyt etýän. Ondan hem dostlar, videomu halan bolsaňyz like basyň, halamadyk bolsaňyz dislike basyň, kanalyma agzawry basyň. Hem hukmany suratda kanalyma agzaw bolyň. Men hem top 10 videolarmy dowam etjek we oňa gyzykly videolary döredip goýjak. We başga da özüňiň soraklaryny bar bolsa kommentariýada ýazyp berersiňiz. Men size hukman jogap berýärem. Başga da programma gerek bolýan bolsa kommentariýada soraň, men olaryň linklerini hem sizlere uğradym. Ondan hem häzirlikçe şu videomuz bilen sizler bilen hoşlanýar. Indiki videomda sag bolun.